Ak bazarlamada azyk önümleriniň bolçularyň dördülmegine Liverpool aýatynyň telekaçlaramy uly işiňlik görkezip, pehim paýhas ummany magtumly pragylynyň her bir günni önämli zähmet ýeňişlerine besleýärler. Senagatçylar we telekaçlar birleşmesiniň agzasy Türkmenawa şäherindäki Şöhrat önümleri hususy kärhanasynyň işçi hünärmenlerimi öňjeýle zähmeti bilen toý taşaklamyň bedegi bolan etönümleriniň dürli görnüşlerini ilata bökdünşiz ýetirmekde netijeli işleri alyp barýarlar. Hususy önümçülükde her günne malatynyň bir tonudan goragy gaýtadan işlenip, et we şöhrat önümleriniň 25 goraý görnüşi taýýarlanýar. Ulardan ýarym hakydylan görnüşde köýtenä çüli hadar awçy ýaly şöhrat önümlerini, gaýnadylan görnüşdäki arkaç altyn açar, altyn kenar ýaly şöhrat önümlerini, gaýnadylyp hakydylan äni altyn şapak, günnogor kaklama şöhrat önümlerini we beýlekleri görkezmek bolar. Şeýlekeme bu ýerde taýýarlanylýan şasenemi altyn çeşme, Gunçy, Nygmat, Daşrabat ýaly şöhrat önümleriniň bizmeçiligiň durly görnüşleri alyjylaryň esegli harydyna öwrilýär. Önümçiligiň bökdünşiz ýoly goýulmagyna hususy kärhananyň mallarçylyk hojalygyny ýetirilýän eri şähli mallardan alynýan malaty esasy çiğ mal bolup hyzmat edýär. İşleri barha ilerleýän döwrüp önümçülükde daşary ýurtdan kemili enjamlary oturdulyp, önürleýän önümden hil derejetine aýratyny uly ünserilýär. Goloýdy hususy önümçülükde börek önümleriniň dürli görnüşleri taýýarlanýan täze önümçülügiň işiniň ýoly bolan onamy aýratyny belläp geçmemiz gerek. Elatyň günnelik sarp edilýän azyk harytlaryny bolan islegi, giňişleýini öwrünilip, ýoly bolýan şeýle önümçülükler ak bazarlamadan borçlugynyň üpçün edilmegine möhüm orny eýleýär. Beý hususy önümçülükde önürleýän önümleň hil derejetine aýratyny ähmiýet berilip, taýýar azyk harytlary ýetiderli hil barlygyndan geçirilýär. Muňa bolsa talaba laýyk enjamlaşdyrylan barlyk hanada döredülen şertlere dogry mümkinçilik berýär. Önümçülügiň golaýyny et önümlerini ýerlemege niýetinden dükan hereket edip, tagamly we ýokary hili şöhrat önümleri satyga çykarylýar. Şeýlekeme ulayet merkezindäki Türkmenawa şäheriniň sowda nukatlaryna ugradylýar. Hususy kärhananyň agzybir işgärleri ýurdumyzda kiçik we orta telekaçylygyň ösürilmegine döwlet tarapyndan berilýän uly ünüs, ýetiderli golaýlar üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde hurmatly prezident bada arkadaşly Gahrman Serdarmyda özleriniň alkyşlaryny, hoşallyk sözlerini beýan edýärler.